Türkmenistanda kosmetika hyzmatlary hödürleýän gözörlük salonlarynyň işine girdilen gadaganlyk Balkan welaýatyna hem baryp ýetdi. Ýurdun Günwatar welaýatynda gözörlük salonlary köpçülikleýin ýapyldy. Mundan başga da häkimetleriň jinsy balak giýýän gelin gyzlary we şorty, gyzga balak giýýän erkek adamlara gözöwçüligi güýçlendi. Sewitde giýjeki kluplaryň käbiri hem ýapyldy. Azatlyk radiosynyň Balkandan habarçylarynyň maglumatlaryna görä gözörlük salonlarynda kosmetika hyzmatlaryň we proseduralaryň hemmesi diýen gadagan edildi. Şu günler gözörlük hyzmatlaryna şolsanda goşmaça kirpik goýmak, dodogyny çişirmek hyzmatlaryny hödürleýän kosmetologlar işsiz galdy. Polisiýa olaryň işini gadagan edip, olary soraga çeker we olardan dil hatalýar. Diýip Balkanly çeşmämiz 19 aprelde aýtdy. Yerli resmiler gadagançylygyň sebäbini düşündirip, bu baradaky resmi karary görkezmeýärler. Ýöne yerli kanun goraýjy edaralaryň birnäçe işgäri bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyz bu çäreleriň Balkanawat şäherinde dodogyny çişirden 4 okuwçy gyzda soňu bilen saglyk problemalarynyň döremegi bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Balkanda 4 sany okuwçy gyz şäheriň bir gözörlük salonundaky kosmetologa dodogyna botoks etdirip onu çişirdiýär. Soňra olaryň dodoklaryna mikrop aralaşyp erwetleşýär we gangrena emele gelýär. Şondan soňra bu barada Aşgabatda şikaýet ýetýär diýip çeşmämiz bellidi. Türkmenistanda gözörlük hyzmatlarynyň aglabasynyň gadagan edilendigi baradaky habarlar geçen hepdäniň başynda peýda boldy. 11 aprelde Azatlygyň habarçylary Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinde kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň gözörlük salonlaryna aýlanandygyny habar berdiler. Şonda olar gelin gyzlaryň ýüzlerine botoks etmeň, ýüzleriniň ýygyrtlaryny tekizlemeň, gözlerine kirpik oturtmaň, dodoklaryny çişirmeň we olary goşmaça dyrnak dakmaň gadagandygyny aýtdylar. Gadagançylygy bozanlara pul jerimesiniň salynjakdygy we olaryň 15 gün türme tutsaglygy bilen ýüzüýiz bolup biljektigi hem duýduruldy. 15 aprelde bolsa Aşgabatda habarçylarymyz bu gadaganlygyň paýtagta hem baryp ýetendigini, gözörlük salonlarynyň köpçülikleýin ýapylýandygyny habar berdiler. Şonda habarçylarymyz kosmetika hyzmatlaryň we proseduralaryň hemmesiniň diýen ýaly gadagan edilendigini, diňe delle kanalaryň açyk galýandygyny we olaryň işiniň diňe saç gyrkmak bilen çäklenýändigini hem aýtdylar. Mundan başga da Balkandan habarçylarymyz Sewitde ilatyň geýmine de gözöwçülügiň güýçlenendigini habar berýärler. Şu günler Türkmenmaşyda aýal gyzlara jinsy libasda, şol sanda balakda gezmek gadagan edilýär. Şeýle-de erkeklere şort, gyzga balak giýmek hem gadagan edilýär diýip çeşmämiz bellidi. Bu habarlaryň arasynda ýurdun Günwatar welaýatynda giýjeki kluplaryň käbiri hem ýapyldy. Habarçylarymyz bularyň ýapylmagynyň Sewitdäki käbir giýjeki klublarda dören uruş dawalaryň ýa-da gabat gelendigini aýdýar. Golayda Aşgabat tejen awtobanynyň ugrunda ýerleşýän mehmanhananyň disk barynda uruş boldy. 2 ýigit bilen 3 gyzyň arasynda bolan ýakalaşykda pyçaklaşyk hem boldy. Erwet jenaýaty amal eden ýaşlaryň ýokary döwlet weziplerinde tanışlary bar. Şol sebäpli olar şirket ýetenleriň sesi çykmaz ýaly edip bu işiň üstüni ýapdylar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Azatlykda gürrüň edilýän mehmanhananyň ady barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Azatlygyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Balkanyň häkimetlerinden, şol sanda polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşygy netije bermedi. Ýurtda kosmetika hyzmatlaryň gadagan edilip, gözörlük salonlarynyň we käbir giýjeki kluplaryň ýapylmagy, şeýle-de ilatyň geýmine gözöwçülügiň güýçlenmegi we munyň bilen bagly alınıp barlayan çäreler barada ýurdun resmi media serişdelerinde hem hiç sat aýdylmaýar. Türkmenistanda aýal gyzlar dar köýnök giýmekden, makyajdan ýüze örmek, saçyny sary reňke boýamazlyk ýaly talaplar bilen ilkinji gezek 2018-nji ýylyň bahar aýlarynda köpçülikleýin ýüzüýiz bolupdylar. Azatlygyň habarçylarynyň maglumatyna görä, köpler häkimetleriň häzirki çärelerini ýurdun täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň konservativ garaýşlary bilen baglanşdyrýarlar. Häzirki wagtda munyň sebäbi Serdaryň goşadurnak içinde maşgala bawatynda ýygygalyk garaýşlary we emansipasiýasyna islendik görnüşlerini tanqidi garaýşlar bilen baglanşdyrylýar diýip Aşgabatly çeşmämiz 15 aprelde gurrun berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow wezipäge girişenden gysga wagt soň İçeri işler ministrliginiň başlygyny täzeledi. Şondan soň ilata polisiýa gözöwçüligi güýçlendi. Ýollarda köpçülikleýin reýtler geçirilip, ýol hereketiniň düzgünlerini bozanlar telewizorda görkezildi. Şeýle hem resmi nikasy bolmadyk jübütlere jerime salmak işine hem bat berildi.